Hemmäňize salam nähili ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy bu gün oduklygyny bork etdim ýöne bu gün aýnalary ýuwdum nähili ýüzüm ýagtylanypdyrmy. Hiç kimi günäkärlemeli däl aslynda günä özümizde şol adamdan köp zada garaşmagymyzda hemme atnoşeniýa degişli ol. Başga birini günäkärleýän namart bolanyňda, öz-özüňi günäkärleýän mert bolmagy saýlaň. Janyňyz sag bolsun. Size bir syr aýtjaýynmy? Käbir adamlar söýende söýgülisinde hiç ýok häsiýetler döredýärler. Öz-özlerinde, öz içlerinde we söýgülilerinde şo häsiýeti görmände razçarowatsiýa edýärler. Näme bolýar? Haýal kyryklygyna urýarlar. Näme bolýar? Razçarowatsiýa edýärler. Aslynda ol häsiýet söýen adamsynda ýokdy. Özi döredipdi o häsiýeti. We öz döreden häsiýetiniň söýen adamsynda ýoklugy üçin dert çekýärler. Beýle bolmaň. Minuslary bilen bile söýmeli. Bizem minuslary bilen minuslarymyz bilen bile söýülmeli. Her bir adam aýratyn ýaradylan, meňzeş däl. Bilýän. Menem şular ýaly ýagdaýymy gowy görýän. Öýdeçi ýagdaýymy. Sebäbi toýdaçy ýagdaý üçin ýaman kän energiýa gerek. Ony berýän Allaha şükür. Häzir ýene gitmeli. Ýöne men şular ýaly ýagdaýymy gowy görýän. Bilýän sizem şular ýaly ýagdaýymy gowy görýäniňizi. Janyňyz sag bolsun. Käde adam söýgüden ýananda filosof ýaňky şahyr bolýara bilýäňmi? Ýok onýaly däl umuman tebigat has joşdurýarmy nämemi tebigatda tebigat bilen köpräk wagt geçiriň aslynda özüme-de degişli. Selbi näme boldy sögüşdiňmi zat diýmek gerekkä biz gowy men ýöne şu tebigaty görüp biraz joşaýdym. Ho, köplük bolup goh-galmagal edip däl, ýeke özüň ikiçäk tebigat bilen. Howa beter gowy. Gyzgynam däl, sowugam däl. Men gowy görýän howam. Ýöremäne çykylýan howa. Ýöremäge çykmagymyzam ahmal. Dälimi nämemi? Ýaşyna gelişmejek hereketler edip. Adam 85 ýaşynda-da ölesi gelmeýär. 85 ýaşynda-da şo-ol ýaşlygy bolýar. Ýaş bilen adamlary o zat etmekden boldy. Döwür geçdi. Hemmesi ýaşasy gelýär. Hemme kişiň ýüregi 25, 18 ýaşlarda bolýar. Söýüp söýüşmek külüm ile bardyr utanmak Лучше быть жизнерадостной дурой, чем занудой. Будьте жизнерадостными. Aý bolýa aýnadan adamlar seredip başlady. Aýnany ýuwdum aýnaň öňünde otyryn. Joşup otyryn ýöne storis goýup otyryn öýdäkiler bilenem bir azat edeýin gyzyklanaýyn kim bar kim ýok çaý içýärlermi nahar iýýärlermi näme nahar iýýärler suw içýärlermi bolýa baraýyn siz bilenem hezil ýöne gitdim hoşuň özüňize gowy serediň hiç zady dert etmäň hemme zat gowy durmuşda özümiz öz ýüregimizi çişirýäs başga hiç kimem ýüregimizi çişirmeýär özümiz O äriňem günäkärleme, gaýneneňem günäkärleme onda. Düşündiňmi magy? Hemme zat gowy bolar. Oglanlar sizem nalap oturmaň. Erkek kişä siz. Haýdy, özüňize gowy serediň. Eýýäm kän sms-ler ýazyp başlapdyrlar. Ýöne her kimiň öz dogrusy, her kimiň öz hakykaty bar. Şonuň üçinem gowuda, içiň ýansyn.